Türkiye Türkmenistanyň raýatlarynyň diňe gazan süýçin köp barýan ýurdu bolmagy hem lukmançylyk syýahatçylyk üçin hem meşhur. Her ýyl müňler çadym lukmançylyk hyzmatlary şol sanda plastiki chirurgiýa pudo üçin Türkiýe barýar. Türkmen Pawotunyň habarna görä, ýa Türkmenistanyň raýaty Istanbuldaky hususy klinikalaryň birinde geçirilen kiçi operasiýanyň netijesinde öldi. Сенен Түрк телеканалының хабарына көрә Түркменстанның 46 яшьле райыты Айлар Курханова ашхаданы ботокс орнаштырма көнче дилен операцияның нәтиҗәсендә ботоксның ашы улонлыгы себепле юк булыптыр. Бу ягъда 24 мартта Стамбулның Тузла этравында кыйкетелханада юза чыкты сутлык манчылык барлыгының дишендә 2 лукман тусык эдилди. Шерехин bu хабарда клиникада безерге алган ниятларның арасында сагылык ягъдыенен шикаят эдендерин күптүгү полиция юз hem хем edilýär. Stambulun Tuzla şäherinde aşgadyny botoksuny etdiren ýataklaryň käwiri gözlörüniň gamaşýanlygyny, ýürek bulanma we ýokary gan basyşy ýaly ýagdaýlardan derin ýerler bu şikayetler bilen hassalar prosedurany ýerine ýetiren hassahanasyna hem beýleki ýakyn hassahanalara ýüz tutdular diýip Türk habar berdi. Bu maglumaty görä derňewleriň netijesinde 31 adamyň bir, bir meňze şikayet bilen Stambuluň we Izmiriň keserhanalara ýüzlenenligi anyklanyp Saglygy saklaýyş ministrliginiň toparlary Stambul we Izmir keserhanalaryna baryp gutsagly derňew geçiripdir. Amal üçin ulanylan dermanlar ele salynypdyr we barlagdan geçirilipdir. Dervnevlerin neticesinde Dervmanin dozadan artik ulanilandigi Дерман клиникасының klinikasinin esi o iki lukman tutsag edildi lukmanlar o informasiyev tonbosh edildi, ama Turkmenistanin rayatinin olumi sebapli lukmanlar yenida gaytadan tutsag edildi. Dervnev Dova Mediar Dipsiyanin Turk Xabar Verdi. Turk Telekanali Ateve Xabar, Peskili Botaksin Ashgadina Ornoshtirilmaqnin neticesinde 250 Xatsanin Ejir Chekinligini Xabar Verdi. Maglumatda Türkmenistanyň raýatynyň pedalaryň biri diýip aýdylýar. Soňra kesgitlenýän ýaly bir çağanyň ejesi 43 ýaşly Aýlar Gorhanowa öň beýnisini edilen ula operasiýadan soň aşgadyna botoks operasiýasy öňe gadagan edilip tur operasiýanyň ýa-da onuň haly agyrlaşdy we ol reanimasiýa bölümine geçirildi. Şol ýerde aradan çykdy diýilip ATV habar telewizionda habar berdi.

Kesellar. Türkiye Kesellari anıklamak ve bezirmek oyuncu en meşhur 10 dünya yurdunun hatarını geriyar. Her yıl yüzler çimun adam bezirgu için Türkiye var yar. Türkiye'nin Statistika İnstitutu'nun 2022 yılın nayavra ayında çavidin havarına ura yurda yılda 1 MILLION tevrugu adam bezirgu çin bariyar ve bu urdan gelyan girdi 1 milyar dolar dolar